Elbette Başım Yolamanov. Edi tomoşaçylar, egerde siz bize tomoşa etmeni taýin bolsaňyz, onu biz owad bilen gepleşmeye başlaýar. Başym, gepleşmede hoş gördük. Awun ojan gepleşe çağıran üçin näşdin gepleşmede Türkmen halk aýdymlaryny naýawaçlaryny, gowlaryny getirdik. Başardığımızdan bir ýerine getirdik. Şeýle ajaýyp fursatda milli bahar bayramy bilen Türkmen halkyny Ahman arkada Ahman Ferdany Düşürümden mutlayan Ahman arkada Ahman Ferdany janlar sağ bolsun. Ýan işle rawaz aldım. Ýurdumyzda toýlar ulaşdy. Berekallah. Arzular katyl bolsun Başym. Başymny taýýar bolsak, sagdyna dostumyzam taýyn gel gepleşmede başlar. Ilkin sahypamyz halk parçasyndan tymsal okap beren geçenki gepleşe gatnaşyňaly ünsürje diňleseň boldy. Ine tymsal şeýlerek gadyň zamanyny bir bagşy özüni gaty gymmat bahadaşlar bilen bedelen altyn çaýlan gaty owadan bir gyjak ýatadypdyr. Emma ol gyjagy eline alyp çalanlaryna owady gaty gury we gowşak çykypdyr. Şol wagt ýanynaky garry halifasy özüniň köne, ýöne o ussat tarapyndan ýasalan ýöne köje gyjagyny eline alypdyr. Onuň owady bütün owany büräpdir. Şagirt Halifa, näçin men gyjagym şeýle owadan em bolsa, sesi ýüregi ýetnok diýip sorapdyr. Halifasy şeýle jogap beripdir. Oglum, saat guralynyň gymmaty onuň daşyndaky altyndan näle, onuň içindäki boşlugyň, howanyň nähili arasylygyndadyr. Eger seniň hem içki dünýäň gowga, galmagallan dolu bolsa, daşyňda näçe bedeleniň bilen kalbyňdan owad çykmaz diýipdir. Tymsal gutardy. Azajyk uzogragam boldy Başym. Ýöne tymsal şeýlerek düşünmeseňe gaýtalap beren. Eger düşünen bolsaň arkaýyn düşünşiň boýunça tefsir edip bilersiň. Halifa var. Sadyqarly däl-ýa-da gurulun. Aňardan şu ihlas barynçy şu. Aslynda senediň owadan bolmaklygy wajypmy? Ya ol ýöne özüňe bir güýç itergi berýärmi? Ya şoňa bir begenip çalýarmy? Ýa-ki gyjagan dogry. Bolmaly senediň ýöne senede ihlas, zähmet, ýerinsiz zähmet gerek. Siňdirmeli. O, şonu ýa çeken zähmetiň ýerine düşýän kädipçiňi. Dogry. Ulynrak tymsala gysgalyk tefsir aty ýerine düşdi. Ähwan illeşler Başym Ýolamanowyň ilkinji aýdymy tediň üçin ýaňlanýar. Atlı söyün han ağır iyiydi. Birinin başının yaşın alı var, birinin bilinin türmeş alı var. Yine birinin ak güdünün halı var, bir bağrım keten şirin. Bir bardır suda bile yülmene. Abinin şanına
dessan dessan yazmane bir ince bilirim vardır bir mürçem yalim baldır Söylemişem el heder aman kirpikler oktur kaşları keman İkidir ter gelin bir novcuvane Sabem nedir birinin serpeli Şahin nedir birinin seri Hadidir bahar Ay İkidir her gelin, ikidir her gelin bir novcuvane Saben nedir birinin serpeli Edi tomaşaçylar, biz gepleşigimizi sizin tomaşa etmeňizde, sizin ýyl garşyňyz bilen dowam edýär. Indiki sahypamyz Äşim sowal jogap sahypalary. Azajyk sowallarymyz çylşyrmyza ýöne başardyňdan bir jogap bermeli. Halkymyzda gyjagyň tary, gowunyň tary diýilýär. Sizin üçin gyjak diňe bir saz guralymy ýa-da söz bilen aýdyp bolmaýan iň uly sırlaryňyzy paýlaşan sırdaşyňyzmy? Ozon ete söz senedim ya tutar gıcağım. Hör yandı hem dostum hem sırdaşım var. Nire çıksam yanıma alyan. Şeýle sowal ýene ýüzlenesin melýär. Sen öýdüňde ýeki öýt çalýan gyjagyň barmy? Öýde de bir kysany oýan gyjagyň ät ýaşdy. Bir toý tolmagy diýende bir gyjagyň akydýan, öýde bir gyjagyň durýarmy? Ya bir gyjagyň hemme ýerge etýärmi? Yo yo. Öýde de durýar. Ha öýde de durýar ha. Bäşiminniki sowala geçeli. Sizin häzirki meşgurlugyňyzda ene taňyň afatasy bar bäşim. Olaryň haýsy bir sözi sizi kyn pursatlarda ruhlandyrdy.
O yüzden pes doğru yani inatan akbatası ingulup akbatam kajen her inatan Niyirde ne yağdaydı olanda da inatla sana güç kuvvet veriyor. Niyirde olanda da arkanda daha olsun onun yankı sabır ettirip gülyalı olur diye de çok. Şu gülyalı olur diyen sözü sana ruhlandırıyor şu sözleri. Bak Mulat'tan ömür şeyle söylüyor var da şu ayıklar yankılar. İyi sabır ol TV olur belağı. Sabırlı ol duru var saat olur diye. Inatan sana ak batna verse hemişe yören yolun ak olur. Tamam. Doğru. Şimdi başım gel yine bir suala geçelim. Ondan sonra bunu aydıma başlayalım. Sual şeylere. Sizin için en ulu cevapkarçılık näme? Halkın size olan namını qoramak mı ya da hemişe täze aydımlar bilen gen alırmak? Halkın şu sana olan namını ödemek, kodunu tekrar ulu cevapkarçılık. Hemişe halkın namını qoramalı ve halkı täze aydym bilen begenlermeli diyecek bolýan. Doğru. Onu başım näme edeli gel gepleşikde. Bir ýene bir gowajaýyp aydym ýerine etdireli. Onu takyp alanlara geçer. Bastım. Edi dilleşler, aydym dinlemek siz bilen. Gepleşikde biz owa bilen. Ömür vermeye bir vefalarla Güller ömür vermeye bir vefalarla Bakın vefa ver diye bir vefalardan bir vefalardan Koyma gönlüm yersiz bu cefalarına Kim behre tapıp verip bu cefalarına Bu cefalarına Aşkın avaletine dinli taşının Can cevrinin korkuma varma başına Varma başına varma başına Gerişten kem geldi aşkın gelinin Bar havar al görüne müttedalar Sözüm nesihatlere bulbuluk halım Ay ben nesinin sözeye haridan olum Kırk boynuzlu hatun yansıdır bilin ve şerenir kötülüye Kit hudalardan
dağlardan Yatmamalım uli aşkım tüyüp Munço yatacak dile kepenin giyip Hacatın tibidir hocutun boyu Kim hediler edere Yayyo, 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 yayro Kulge dağlardan Edildiler bir gepleşmede yine de soğanlar, cevaplar arkalı devam ediyat elbette bir de soğal beriyat, cevaplamada olsa 5 cevap beriyat. Şeylerek soğal, eğer size bütün dünyanın adamları dinleyen mahali birce söz aytmağa ruhsat verilse, siz näme diýerdiniz? Canınız sağ olsun diýerdim. Yine bu cevap. Bütün dünya bir eşyan olsa, 5 size can sağlık arzu edýär. Indi sowaly geçelim Basim. Sungatda we durmuşda kemme zat biziň isleýän wagtymyzda bolmaýar. Siziň durmuşyňyzda iň kıyyn garaşma haýsy boldy we şol garaşma size näme öwretdi? Durmuşda şu maşgalada her hili ýagdaýlar bolýar. Şu perdende garaşma, noňa sabır da sabıra gaýt. Tuwala. Basim näse çağan abla? Kıyın, Tuwala maatlar näme? mülayim gülcan. Mülayim Gülcan. Oy, balazıklan bagty bolsun. Awa, ularsunlar nesip bolsa, şeýjesini, qaqasyny begendirýän bir iň bir bagty çaga bolsun. Tamam. Halkymyza, gahman arkadaşlar, gahman serdarymyza gerekli insanlar bolsun. Tamam. Ýaşym, ýene bir sowala geçelim. Bu sowal has gyzykly. Mundan 20-30 ýyl geçen soň öz köni aýdymyňyzy dinleýäniňizde şol wagtyň özüne näme diýmek islerdiňiz? Sahaga bittirer şu yan 60 ýaşana. Şimdi wagt bolsa kelim bittirdi. 60 ýaşdan soň kendine bir belli bir jogap aýtmaly bolsa yan soraňy. Her wagtyň öz ýeri süýç. Her wagtyň öz ýeri süýçi diýär. Ine gulýaly sowallar, gulýalam jogaplar. Ýaşym, näme ýeri geldi? Aýdym aýtmaň ýeri geldi. Elbette. Joş başym. Gidip bilene bardım mektebe hana Gidip bilene bardım mektebe hana Aklım alliye şol dil verin ey bülleri Dülbü hele yetişmemişe şana Meğer şol yar Ara kalfeye yollar Ay kirpikleri ey canı götürey güllerle
şeker damarı doğduğun ne sözlerine tutup mudur? Bilbil midir ey sözler? Bir başlıya namatları yeğmesin. Bir başlıya namatları yeğmesin. Namatını halk içinde yeğmesin. Yar bağına hagan yele gelmesin. Hoş renk olsun. Deste desteye Şekerden şerin sözdür. Gidin vezirin kıydedir, malayım can ilsin.
çemenli malayım zan gelsin. Çemenli malayım kıyı gelsin. Mehran ilaçlar. Ene biz gepleşmeden en gıdıklı sahypana gelip etdik. Ol gıdıklı sahypany eýäm gurrun beremde siz bilen seňil sırlı sanlyk sahypady. Ýaşym sanlygyň içinde 3 san bije bar. Bijeň biri sowgat senki, bijeň ikincisi jaňet, bijeň üçüncüsi söz sizden. Indi häzir sanlyk garys, köplenç isleg bildirýär, tomoşaçylar her ýerde sanlyk garaýyn da diýär. Onu sanlyk garaýynmy? Men arpa oýnaşym. Me? Baş Sen gar isleşiň görä. Näil garysyň ete gary? yok karşı gelem. Qarşı däl, arkaýyn gar, arkaýyn. Hey bäşim. Eliňe düşen bije. Aç. Ay maňy da nesi getirdi oturam. Ana sonda. Göröli. Aç getirme, sanna saklaýyn. Indi açyp tomoşa ilk öýüň görsäň tomoşaçylary görpet. Oh. Sowgat senki. Seninki, oho. Burada bäşim duýan ýaly bolasy garşy bolmasaň öýdüm garaýyn diýdim bolen. Onu öýdüm duýupsyň garaňda. Aýtyn aljaň. Degişýär dost. Hani bijen atali gelin ne olsa Mehran ilaçlar bäşimiň sowgatyna gowşuraly. Ene bäşim sen utan sowgadyň. Bu sowgat Türkmenaba teleýaýlymyň dörejilik toparynyň ardan şeýledi Türkmenistanyň magtumlaryna kıyaşlar guramatynyň Aşgabat şäher geňeşinden bilelikde taýýarlan. Bir ajaýyp sowgady. Indi sowgat senki. Hawa. Halli diýersin. Tere diýip durýarmy? Hawa majanete. Atlaýanlardan. Dörejilik toparmada da bir ulu üstünlikler ardy bolýar. Degenen adam bir joşun gelýär da bir aýdy maýda. Joşatyň gelip duranlar. Yer ona başym. Joş başym. Satana dayno adayın kanun yüklü garayın. Hey gözlerim, hey gözler vaya içinde sen otoğu gel otoğu keşke de çarbağa dünyanın var mahpus anlatadığı sadağa yüzlüğüyle değmeli. Hey nazerim imaneli güzeli
olun veye veye zan umidindir o umidindir ey geceler veye yatmayan o halıdır çeşmim kölünü karkılap yüzer o vah yüzer cezadır garip aşık garip gül yüzlünün vardır gelen vardır görün aydır vey olur kimin yardır yol yürüsü güldürme derdir derdir kadımından çıkan aydır olur kimin yardır yar yürüsü güldürme derdir o derdir kadımından çıkar Mehvan ileşler, edit tomaşçılar, ne gepleşmelerin bayramçılık sanında Bəşim Yoğlamanowyň bir näçe ajaýyp halk aýdymlaryny, ajaýyp aýdymlaryny dinlediňiz. Bəşim gepleşmelerin goýda kysanyna gelip bir gatnaşaňyz üçin, gowy aýdymlary ýerine ýetiriňiz üçin sag bolsun aýdýas. Öz adymdan, öz dörejik köpürmüň adymdan işiňizi süňardy edýäs. Näme geljekde de bir aýdan aýdymlaryňyz, şalýan saadlaňyz ýurdumyzda belentden belent ýanglansyn. Üstünü kemrağı olsun Bəşim. Sağ ol hocam hep. Geçmişe sağın için bir yeni bir yolu köp sağ olsun. Maydiyan şu görücülük toparımda. Ben soğudum da sağ ol. Degenlerden şeyle acayip fırsatda milli bahar bayramı bilen Türkmen halkymyzy, Ahman arkadağımızı, arkadağı Ahman ferdağımızı üstümden mutlayan. Ahman arkadağımızın arkadağı Ahman ferdağımızı canlar sağ olsun. Yan işle rava zaten. Yurdumuzda toylar ulaştı. Bəşim hemme arzulan hasyl bolsun. Hemişe toyly günlerde görüşeli. Sağ ol. Edi tomaşaçylar, ine şunuň bilen biz gepleşmeli jemleýäs. Biz gepleşmeliň ahyryna Bəşim Yoğlamanowyň ýerine ýetirmeginde. Arzuda watanmady, Ahman arkadağymyzy, arkadagyly Ahman ferdağymyzy wasp edýän ajaýyp aýdym bilen jemleýäs. Biz siziň her biriňizde Ahman arkadağymyzyň, arkadagyly Ahman ferdağynyň saýasynda agzy berligi, maşgala wadançylygyny öýleriňizde bagty pursatdan bolmagyny tüýsüremeden arzu edýär. Ahman inleşler, ýene bir ýola Türkmenowa dileýelim. Biz owa bilen gepleşmeliň täze sanlaryny görüşýänçe hoş sag bolun. Parlaýar Türkmeniň tuğy
elinde parlayan Türkmenin tuğu bir karar devletin bahtiyar devri halkı vatan bilen bir can bir gıvrı bir karar devletin bahtiyar devri elinde uzayar Türkmenin yolu kalbime şadlıktan büyütünçtün dolu mırada yeter arzu hayali bir karar devletin bahtiyar devri vatanların serveri şadlığı besleyen yüreği seri bir karar devletin bahtiyar devri Gülaştı güzel durmuştu diyarın gül keşfi göçlü nur keşti arkada serdar bilen bilgimi bir karar devletin